Salam mehriban tomoşaçylar. Käwagt biziň başgalan hak hukugyny ünfermeýän wagtymyzdan bolýa. Özümiziň küýün dogurdur öýdüp garşydaşymyzdan ar almak üçin gelşikli hereket edýän wagtlarymyzdan bolýa. Oňa sapak bermek üçin öz ýanymyzdan bir erbet zady meýilleşdirip, soňam ony durmuşa geçirýär. Ýöne bolyn zirre ýaljak erbetlik edenem bolsak, oňa ahiretde öňümizden çykjakdygyny kelläme de getirmeýär. Ana häzir tomoşaçyk wakamyzam şoň bilen baglanşykly. Gelin hemmämiz bilelikde şoňa tomoşa edelik. Suw biçek sowken elim doňdy meňe. Gel oturuşdaýdy. Boyun bilen deň ýylyň bar, saňa gap gaçmak näme gerek? Ertelikden galan gap-gaçlar o diýen köpem däldiler. Şey näme işte? Ya bolugsyz zatlara güýmenip ýörmi? Oňar ýaňa o kaka. Sen asyl kofe taýynlap ýören ekeniňe. Bilmän günäsine garlym. Sag bol gyýdym. Eliň ýüzüň dert görmesin. Wah men aýgydım, sag bol. Noş bolsun. Halil. Öten geçenden ruhuna barsın. Amin. Dinleýän? Gaharňa ma geler bolýan. 2 ay bäri öýüň tölegini tölämedok. Ay başyny kaýyň başyna aýlyň alsaň 3 aýyň keyin bile berer-de, şeýle dämi? Näme üçin gaharym gelsin terpil? Elbetde berer. Ya soraý alammy? Ýoklo, olar gatmerde adamlar. Asla gurrun nemeden oklar bolýan. Özümi tanýanna. Bilýäňa biçak adam kärçilikli bolan soňlar sorama gelşikli görýändirler-de. Bilýän. Sen gaýyk etme. Meňem o dünýä bergidar bolup gidetim gelen ok. Towaty, o nähil urrum? Ýagdaýym gowy däl terpil. Hiç uğrum ýok soňky döwür. Şeyma. Serpil öýüň tölegini agzany okmy? Bir kedep daha aýtdy kaka. Söz beripdik bolýan Halil ýaraman soň ýetirinip bilemizok. Aýplaşma görüň berir diýdi. Dogry, aňsat däldir. Allah hiç kime dert vermesin. Ýöne şonu da söz berende pikirlenip bermeli. Basymra kutula görsin. Kyn gaty kyn. Entegem oňşa ýagdaýda kaçyr çytyr bolup işläp ýörşin diýsene. Hawa. Barlagyň tölegi gaty gymmatmyş diýerler, dogrymy şol? Saglyk ätýaşlyklar bar kaka. Pul tölemeýärler. Şonu da her gün gatnap ýörseň köp pul çykýarda. Dogry. Allahyň özi kömek etsin. Amin. Serpile aýdaý. Bermeselerem diýany ýok. Ýöne biderek ýere söz bermesinler. Bolýa. Sag oturuň. Men hemenni işe gideýin. Bolýa tagaman işle kaka. Tagaman işle kaka. Şu gün ýokary çykda innikahyň başyny hemmesin bererse. Bolýa. Hanonda men gideýin. Bolýa aýdarym. Bolýa görüşeriz. Erterin hayır sana ve dinağa irläpsiňle. Çörek pul gazanmaly Halil işlemeden pul am näme? Dogry aýtjaň, neme? Taýat dinağa bergimiz ýardymda innikahyň başynda berersin diýip boldy. Bergi saat mesele däl Halil, ýöne beren sözüňde durjak bolmaly. Hawa sözümde durup bilmedik, soňky wagtlar çykdaýjymdy köp boldy. Ýagdaýyňa düşünýän Allah kömek etsin. Ýöne berip bilmejek adam biderek söz berme, berip bilemokdy. Men beýaşaýa mätäçligim ýok. Bermediýäl hiç tat ýok agam. Geçen aýlar çykdaýjymdy köp boldy. Men hiç kim öýdi ýagdaýyma gynanmagyny islämok. Sen ýalňyş düşündiň, men gynanýanym üçin beýdemok. Men düşünjegimi düşündim agam. Maňa rahimdarlygyňyz gerek däl. Näse bolsam men töwelemok. Sag bolaň. Halil. Her kimin başyna düşmegi mümkin. Dogry keselim mareken diýip
ýyly elterer ýaly ýagdaýa düşemoga men hiç kimiň kömegine mätäş däl. Ey Allah, bizi özüň kömek edegöri. Sabır kanagatymyzy alma. Ähli hastalara şifa ber. Saň açylan ellerimizi boş gaýtarma. Amin. Gülnaz. İrden Halil'e gelişikde kurran aýdaýdym öýtýän. Ýöne soň gynandym. Ýüregimdäkini Allah bilýändir. Men oň göwüne degijek bolmadym. Näme diýdiň? Bermesen fiýany ýok, ýöne biderek söz berme, güýmäp ýörme diýdim. Bu taýda gaty görer ýaly näme bar dogry aýdypsyň kakasy. Ol ýalňyş düşünäýdi öýtýän. Özüne näme agyrýan röýtdi, ýagdaýyny düşünýän diýen çindirdi. Näse adam öýkelewen bolýandyr kaka. Bir zatçyk tapyp göwüne awlarsyň. Etip bolsa. Ertiriň özüne öýgözläp başlaly. Inni kay bulan pulunu berip, bäýerden gideli. Näme bolýardyň? Sen aklyndan adaşdyňmy Halil? Kışyň içinde nire etjek? Ýerden sabaga dinaga duşdy. Maňa gelişikde gurrun aýtdy. Gündüzün gulağımdan gitmedi. Näme diýdi? Ýagdaýyny düşünýän, sen ýarawsyz, ýagdaýyň ýok. Bermediňem bolar diýdi. Kamala dözmençilge sadaka berýämis. Gaty görür ýaly zat aýtmandyra, oňa minnetdarlyk bildirmeli. Gaty görmedi ýalymy. Näme adam adam Hudaýa şükür ýüregi awar ýagdaýda dälmen. Men hiç kimiň rekimdarlygyny mätäş däl. 2 aýdan bäri tezin çykarman ýörüşleriň sebäbi olaň maňa näme taýýarýarmyş. Sen hem tapýan zatyňy diýsene. Bular nerden çykarýan? Ol ýerbet zat aýtmandyra. Sen özüň ters düşünipsiň. Ýok Serpil, men dogry düşündim. Indi bu öýde ýaşap bilmän. Halil, beýtme gurbanyň bolaýyn. Häzir bir oňat günümiz bar. Toğumyza tok diýen ýok. Öýüň pulun soraýan ýok. Gahar kapyrdyr. Bir ýere çana oturma. Nem üçin pul soramýanlygy inni düşnükli boldy. Erteriň özüne öýgözläp başla. Özüme nezharly bakynmagyny islämok. Beýtme Halil, Halil. Halil? Halil. Halil. Yatır meni. Burada da boldy. Yat. Sağ ol gyýdym, siz başga gözleýäňizmi? Hawa. Näme üçin? Ay Halil'in tapyan zatıdır da. Vah kakam düğün aydı oturdu. Kakam gelişik federak gurrun edeyip duruyken şoň çüğünmi? Ay yoklu. Tava haddin ağa yağışı niyet bilen aydıptır. Yönü Halil näse olan soň sehel vadı goğunun alya. Soňky wagtlar gatoy kölek bolupdyr. Näme diýsem başga tarapa çekki. Onkom dogry gyýdym aňsat dälle. Men diýen wagty dermanlar hassahana bilen iş taşmaly boldy. Sizin ne şey edip bu yerden gidecek bolýaňyzmy? Tiýdirek gahar ýatysdyn naherne. Beýle de bir zat durmy. Halil şeýle de näçjek, ýüregini döwüpdir. Gelewerin Sahavetdin ağa. Giç ýaşy. Geç ýaşygydım. Halil öýdemi? Ýok, intege gelenok. Aýyplaşma wary. Men beýle gowunalar öýtmedim, ýaşy niýet bilen aýtdym. Eger öýde bolsa ötünç sorajakdym. Ötünç sorap oturmaň, ýaşy net bilen aýdangyzy men bilýän. Şonu aýtsana. Allah razy bolsun. Näme Sahavetdin ağa? Bize nebisiň agar pulya nahar getirdingmi? Nämeler diýip durdyň Halil? Sen maňa ýalňyş düşündiň. Men beý diýjek bolmadym. Halil haýş edýän. Sen goşulma. Sen eýen diýjeňi diýdiň Sahavetdin ağa. Dillilýän dogryny aýtýarmyş. Men şu gün başga öý tapdym. Arqyn ol erteriň özüne gitýär bu ýerden. Öňe pul rak ýerine berersiň. Men öňüm arqyn Halil. Men üçin gitmeden has gowy ýönesen birden odalan ýaly boluberdiň.
Şunça wagt bile ýaşadyk beýtme. Aramyzda öýke kine döremesin. Men üçin farky ýok. Inni ruha dediň, meni öýe girjek. Men ýaly näse garyp adamy aýagy üstünde güýmäp durma. Muňa seret. Näme diýjek? Janyň sag bolsun, bolýa. Sag bolun. Näme bolýar Halil? Gaty adaptyryn. Sen doğrudanam öýgürleşdiňmi? Owa, näme urleşmän? Näse kendini kreni öýbermedi öýtdiňmi? Arma wöri. Bahar bolun Gülnäz bibi. Bizden näme kömek şonu sorallydyk. Siz artyk mazy bilen kömek etdiňiz şeýme? Mundan beter näme etjek? Allah ýalkatyn. Beýdi sen gaty görürün. Biziň bitiren adymyz ýokdurly. Şu taýda ýaşa bersek gowurdy ýöne. Nesibedir gaýg etme. Ýene habarlaşyp durur. Täzeňiz ýakynlamy? Hawa şogolaýdy. Otorda öýtýän. Hawa gutordy. Bolup dur. Sen ýygyň tepirip soň bar ber, men ulagda öýtýän. Bolýa. Bizden razy bol Halil. Sag salamat bolun. Sag bol. Näse harna ýük göterýär bolan ýene bir zat bolaýmasyn? Menem aýtdymla diňlän oga. Inne gutordum. Menden razy bol doganım. Razydyr, senem razy bol. Menem razy. Sahawetdin agada köp salam aýdyň. Razy bolsun, bizden gaty görmeň. Hanny sen tidirek öýüňe bar, erkekler nähili ýerleşdirmelsin bilýän nädir? Barda goşlaryň ýerleşdir. Esleseň şeýma degsin sen bilen. Ay giderin tek ştaýlaryny süpürşdireň. Ýok bolmaz. Özümize ders bar sen gidiber. Goýsaňyzlaň beýdip bolmaz. Sen gepe düşünmeýäňmi gyýdym? Gitdiýse gidiberde. Iki gedek süýsen aýrasaň bollugdyr da. Siz nähili gowy adamlar. Biz näme edip ýör, siz näme edip ýörsiňiz? Bar. Oğuz olsun nahirne. Gışın içinde beýdip gitmeleri adar bulun. Yönüne etsek özledi. Edil öýümüz oşak galan ýal boldy. Aşakda bolsalaram serpil bilen öwrenjen ekenik. Allah baktın açık etsin näme diýin? Şeýle bolsunna, janlar sag bolsun. Näse galna şonça ýük taşady. Gynannym. Görüle hiç zat bolmasyn naherne. Ýagdaý gaty öwürlige däl. Nähili? Haladyň bu ýeri? Haladym. Öňküden has ýagty hemem öz başdak. Biz köşede galar diýdiler.
Ýöne kellemi sokarýaly yer tapdyk görseň. Yerleşi bereli hani hasam gowy bolar bu ýeri. Ente perdeler asmaly, halar ýazmaly. Aýdy ber, sen bir ara diýjek bolýan. Hisat diýjek däl. Aýdy ber. Näme peýda tapdyň Halil? Şunça zap edip ýadap çykdy jedenge degdimi? Bary ýogy bir söz üçin. Onda da näçe gerek ötünç sorady. Söz niyetini anlatýar Serpil. İçiňdäki duýguny anlatýar. Aýtsaň aýdam soň ötünç sormagyň näme peýdasy bar? Sen şoňa düşünýärmi? Ey Allah. Şeyma. Aýdy ber kaka. Gıydym gurallardan alanyňyz boldymy? Ýok, näme bolupdyr? Çekiç bilen paçkym ýok bolan neredeka? Bir ýerde ýatdan çykaraýdyň kaň. Düýünjigen bar içinde. Aýdy ýani ýok, belkem bir ýerde ýatdan çykarandyryň dogrudanam. Bolýasa oturuň. Näçek täzesini alaýmaly orda. Sağa mani isle kaka. Halil bular näme? Biziň kim bular? Näme bolar? Ha, hawa. Bizde bular ýalzatlaň barlygyny mine bilemokdym. Nerede doğdu bular? Nerede durandy näme? Halis ýürege düşdüňe. Bular biziňki däl. Hawa biziňki däl. Näme bolupdyr? Kiminki bular? Halil jogap berdi, kiminki? Sahawetdin agaky bolmy şol? Sahawetdin agaky diýdiňmi? Bize ne edip düşdü? Ay soragla bizar etdiň ay Serpil. Ogurladym bolmy? Ogurladym. Halil, sen nämeler diýäň? Näme üçin beýtdiň? Ay näme bileýin ay. Gaýça kol Turkan birden aýdan dağlar ýazmışdy. Ondan gaharym geldi. Şoň üçin ýakaýyn diýip alymda gaýdy berdim. Halil, saňa näme bolýar? Ne edip beýdip bildiň? Ziyan veresim geldi. Şoň üçin etdim. O bu gurallar bilen çörek puluny gazanýara. Utanmadyňmy? Saňa näme ýamanlyk etdi ol? Serpil, bez etsene. Onsuzam kellem agyrýar. Halil. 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 Her bir adamın ömrü çäkli Serpil hanım. Şoň üçinem bejergiňim soňuwa. Ahir gelmejek bejerigimiz ýok gynansagam. Wagtyň dolan soň enjamlaňam bejergiňim edip biljek zat ýok. Hemme zadyň bir çägi bar. Açygyrak aýdaýyn Lukman aga. Maňa bir zat diýjek bolýaňyz. Halil aganyň böwregi bütünle guturypdyr. Oňa nefrit diýilen böwrek kesel sebäp bolanmaly. Muny siz bilýäňiz. Bir enjam bilen diňe böwregiň boşatmak işine kömek edip bilýäs. Ýöne bu zatlaryň wagtly nijek bolýar, indi düşündiňizmi? Gepiň ýyskasy. Wagty dolupdyr diýseňizle. Hawa. Wagt gelir. Allah Taala'nın yaradan beden diýilen bu ajaýyp mehanizmi işlemeýän galan organyň işini daşardan dor bilen dowam etdirmäge ruhsat bermez, red eder. Häzirlikçi bu meseleň çözgüdi ýok. Geljekde hökman çözüler ýöne häzir başga çäre ýok.
Hemme zat üçin köp sag bolun, minnetdar. Näme diýjek bolýanyňyza düşündim. Sag bolun. Siz açyk aýdyň diýensiň menim aýdaýdym. Allah ýalkasyn. Bardat pany Serpil hanım. Bu dünýäde hemmeler üçin ýetmeýän ýeketek zat bar, o da ölüm. Her bir adam näme taglap ýa-da helakçylyk usurap duranok, her kim latry tutmaýa, her kim kör ýa ýalançy bolanok. Ýöne her bir adam ir uç hukman ölýändir. Ölüme gedek galany hemmeler desseňdir. Dogry aýtýaňyz. Her yedek birinin aradan çıkan neştemde mıdama şunu pikir ediyen, yeni birinin pani ömrü oturup o dünyadaki yaşayış başladı. Esasat pani ömrün hasabını berip bilmek, Allah halil ağan söyyen bennelerinin arasına koşsun. O dünya gitmeli vakit barha koloylap bar ya, yakın günlerde ol elbette haka oğuşar. Hedirden ödünüz şoňa taýýarlaň. Bu sözleriňiz men gussamy azaltmaz. Bilýän. Ýöne ruhuma şipa verir. Sag bolun. Ölüniň ýüzünden ölüp bolýarmy näme? عليك يا سيدنا وسندنا ومولانا محمدا يا İyi yarasın Serpil. Allah ýalkasyn Cemal bibi. Hemmeňiz sag bolun. Galan galya gidenin şirin canına. Meniň ölün üçin dälle, aýrylyň ýergelenine gynanýan. Allah günahlarını bağışlayıversin. Cay cennet dolsun. Oğlunu pakir. Amin. Allah bu dünyada qalanlara uzun ömür versin. Serpil ýatdan çıkarmaň. Oňa mudama kömek et durun. Ol yetimdir. Ýatdan çıkarmaz kakasy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetimdi. Ol bize yetimlere gowsir etmegi taşyrypdyr. Halil, Bir pursatlyk gaharyň jedadyny çekip berýän Serpil. Şonu ýalňyşypdyryn. Azap çekýän. Meni halas et. Halil, bolşuň nähili? Näme boldy saňa? Ýedi üznüksiz eziyet çekýän her gün her sagat. Entek ogurlan şol 3 guralmyň jedadyny çekip berýän. Şol çekiçi, pıçkyny, hemem paltany eltip ber. Diýnaýyn azapdan. Ruhum rahatlyga çykdyn. Bu eziyetten diýnaýyn eltip ber. Halil, şol köýleji 3 tane gural üçin şunça azap çekýänmi? Hawa, bu taýda hasawat bermek gaty kyn. Entek ýa şol guralyň jedadyny çekip berýän. Ýalbarýan. Meni azapdan halas et. Eltip ber şolary. Eýetini ber. Eziyet gotorsun inni.
Menne takat kalmadı. Ey Allah'ım ödün kömek ete görü. Meni azapdan halas et. Bir pursatlyk nefsimden askın geldim. Cezasy gaty agyr boldy. Şol üç guraly ýerine ber. Eýetini eltip ber. Eziyet gutorsun inni. Ruhumy halas et. Halil, Bu azaba çydar ýalyal. Ruhumy halas et. Eýetini eltip ber. Halil. Onunla sağ oturun. Tagaman işle kaka. Eýgilik mi Serpil? Ertirin hayır tabakat dinaga. Ertirin hayır, hoş geldin. Tabakat dinaga. Al şulary. Näme olur? Bulary nerden tapdyň? Sahabat dinaga. Halil. Halil bu yerden göçenmizi gaharnaşylar alyp gidipdir. Towy saprallah näme üçin? Onu soramagam. Dün akşam düýüşime girip gaty azap çekýän şolary eltip bermenden razy bolsun diýdi. Bulary oň alandan bilemokdym goýdum. Bir alan rym ötmedim. Men oň üçin hiç gynanmadym. Inni razy bol agam. Ondan razy bol. Razydyrin. Ol aradan çykan güni jynada namazynda men ondan razydyrin edim. Ýöne bu zatlardan habarym ýokdy. Şonda da razy bolayyn. Maňa näme denem bolsa, nerdaçylygym ýok. Razydyrin, razydyrin. Allah ýalkatna agam. Allah razy bolsun. Meni bu eziyetten utardyň. Allah razy bolsun. Allah hemmemize ansap bersin. Mehriban adamlar. Eden her bir işimiz perişteler tarapından yadga geçirilýändir. Bizim şol eden zatlarımız üçin jogapkärdir. Bu hakykat. Şoň üçin biz hayırly işlerden hiç wagt ýüz öwrümeli däldiris.